Magtymguly, sözle herne bileniň. Özüňe kemlik bil, aýtman ünüň. Taraşlap şaglatgyn köňle geleniň, Senden soňkulara ýadygär bolar. Mekan eýläp, üç ýyl iýdim duzuňy. Gider boldum, hoş gal, gözel Şirgazy. Ötürdim gyşyňy, Nowruz ýazyňy, Gider boldum, hoş gal, gözel Şirgazy. Seljerer men indi agy-garany, Dost-rakyp gardaşym, haky ýarany. Okadym, göterdim kitap Kurany, Gider boldum, hoş gal, gözel Şirgazy. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gider boldum, hoş gal gözel Şirgazy. Turuň, turuň, galdyňyz, turuň! Ýöreriňiz turuzyň. Tizräk boluň. Bolaweriň, bolaweriň. Tizräk boluň, hana ýene başga-da kerwen gelýär. Tizräk boluň. Kerwen uzakdan gelýärmi? Agdarhandan, Hazar deňizinden bärik alyp gelýär. Ruslar. Biz ýa ölmeli, ýa-da 300 atlyny jemläp Astrabada bermeli. Hasan hanyň salgydam doly üzmeli. Atly ýygnamak kyn zat däl. Gerek bolsa 300-ä däl, 3000 atlynam jemläris. Emma welin ýurt çapmak üçin men öz adamlarymyň ýekejesinem ibermen. Iberersiň Kadyr serdar. Men buýursam iberersiň. Men hanmy han dälmi? Çerkez, sen haçandan bäri türkmenleriň hemme taýpasynyň hany bolduň? Belkäm Hasan hanyň Hasanaliň bäridir. Belkem, sen bize han bolmak isleýänsiň. Saňa ýol berseň-ä, Aždar handan dini başgalary çagyryp, özüňem Hazaryň üstüne köpri bolup ýüzersiň. Özüň näme, syrtyňy Hywa diräp geldi kethudalyk etjek bolýaňmy? Hywa hanynyň Astrabanyňkydan nämesi kemmiş? Bize kelekiniň häkimligi gerek däl, ähli türkmeniň öz hany bolmaly. Biziň galmagalymyz näme? Elli gepden belli gep. Bize edermenligi, çakganlygy bilen özüni ile tanadan adam han bolmalydyr. Goý, mergenleriň ýekme-ýek ýaryşy bellisini etsin. Sen maňa ters düşündiň, Çerkez han. Öz taýpaň bähbidini goramak saňa galmandyr. Çerkez han! Mergen geldi! Çerkez han! Al. Awanly da Mergen. Awa ganlydyr. Ine gurbanlyk üçin Allanyň beren nygmaty. Süleýman molla Gurban baýramy mukaddes baýramdyr. Goýun öldürmek gerek diýýär. Goýun nirden aljak? Molla aga ony aýt. Çerkez han! Ýakymsyz çagalara ýekeje guşam bermen. Men akylly Hoş geldiň Mergen. Adamlar saňa uly hormat goýýarlar. Hany öz mergenligiňi bir görkez bakaly. Men taýyn. Ýöne näme üçin atyşmaly? Nyşana ýok, zat ýok. Şu gün kimiň ähli türkmen taýpalarynyň hany bolmalydygyny belli etmeli. Şonuň üçinem berkräk dur, gadyrly Mergen aga. Men han bolmalymy? Ýak. Sen ýeňseň bol. Kimiň han boljagyny soňra görübiýr. Ine nyşana. Urup bilseň gaty gowy. Az ýokardan geçse o-da gowy. Aşarakdan geçse weli erbet. Taýýarmy? Taýýar! Berekella! Sen urduň, menem urdum. Beýdip dursak biz agşama çenlem utuşmaz, birimizden atşaly. Sen entek ýaşsyň oglum. Men Allanyň beren bir sanaç uguny senden artyydym. Aý, bir başa bir ölüm diýipdirler ahyry. Haky üçin ölseň, oňa. Bir-birini çapmak ermez ärlikden. Bir iş şeýtanydyr, belki körlükden. Dünýä gözümemi? Magtymguly, balam Arkadagym. Essalawmaleýkim. Magtymguly kaka. Magtymguly. Sag-aman geldiňmi, Magtymguly? Edil gurbanlygyň üstünden gelelim. Hoş gördük, hoş gördük. Seň eleriňe hemmeden beter ine şular garaşýardy. Mollamyz baý urur-ow. Urarmyň, hä? Ýok, urman. Gurgun oturanmysyňyz? Hallygözel, ýene ýaşynýaňmy? Ýaşynmaz ýaly inji berdiňizmi? Hawa, biraz çogda berdim. Agtyga garaşýan. Ogluň adyny dakjak. Çowdur han. Aýlary günleri batdy, Zolap daň atdy. Dyza çöküp ýyglar Turan Çowdur han. Magtymguly! Näme, tanamadyňmy? Ýok-la. Ýöne köpden bäri görmänsoň birhili. Unutdyňmy? Unudypsyň. Mähriban doganym heý unudyp bol. Meň iberen hatlarymy almadyňmy? O nämedir, iýmediler, doýdular. O nämedir, ulug güne goýdular. Ol kim eýdi? Dabanyndan soýdular. Şahyr bolsaň, şondan bize habar ber. Ol didardyr, iýmediler doýdular. Ol namazdyr, kyýamata goýdular. Nesimini dabanyndan soýdular. Bizden salam bolsun, jogap şeýledir. Berekella! Alla zehin berip bilipdir. Ýani ýene kim bar? O nämedir? Derwezesiz galadyr. Ol köňüldir, derwezesiz galadyr. Magtymguly, sen ine şu sowala jogap ber. Ol nämedir, aýagy ýok towusýan? Ol ýylandyr, aýagy ýok towusýan. Indi otursaň bolmaýar. O nämedir, adam ýaly syzýa? Bedew atlar adam ýaly syzýa. O nämedir, toprak üste sürünmek? Erenlerdir zelil bolup sürünmez. O nämedir? Hiç bir dona bürünmez. Şahyr bolsaň şondan bize habar ber. Ýalan gürrüň hiç bir dona bürünmez. Meňli, men nähili bagtly. Görýän. A sen? Nätli? Molla siz alym adam, belkem siz bir zat aýdarsyňyz. Bu dünýäde aýşy-eşretde ýaşanlar ahasyny çeker diýip, hut Kelamullada ýazylypdyr. Aý, biziň ýaly bagty ýatanlary şeýle-de dowzahdan bärde goýaslary ýokmy? Näme diýip, her bir Taňry bendesi behişde barar ýaly sogap iş etmeli. Kim biler ki, ahyretde neýlärler, iýip, içip, münüp, gusup, öt ýagşy. Mergeniň warsakyny diňläp bermediňiz-mow. Tursak nädýär? Haý ýary döwlet ile geler, Eý geler bolsa bagşy bilen eý ozan geler. Ha döwlet ilden gider bolsa maly bilen eý tozan geler. Ýawry it küçügi geler, Eý ite çöker, doňuz görse ylaý çöker. Ha çeşme gazsaň suwy çykar, Isle ony gazan gelir. Hijran razy atylsa, öldürerler gurt tutulsa. Hamasym uly at tutulsa ýaş, Ha ozal dessan ýazan geler eý. Wah ýaman-aý! Janow daýy, daýy! Ekber salyp gelsem her ýana-aý! Jany-eý! Wah, Leýli! Eý, ýa ýerden bir hemra bereý, köp muşakgat, Leýli jana! Hany ýörüň namaza. Sag-aman baryň. Ýene hemişekiler ýaly agzalyk bilen dagaldy. Muňa-da şükür etmeli. Has erbedräk dagalýan wagtlaram bolýardy. Eger gerek bolsam, habar beräýiň. Gömüldi derýalar, ýykyldy daglar. Ýetimler gözýaşyn döke başlady. Oromsudan bolan haramhor begler ýurdy bir ýanyndan ýyka başlady. Jemagatsyz azan bir gury sesdir, Niçe mollaň okan ylmy hebesdir. Kazylaryň käri çilimdir, nasdyr, Para görse dyza çöke başlady. Magtymguly başa baglap selleler, Aç böri deý ýortup niçe mollalar, Halaldan, haramdan ýygnap gallalar, Herne tapsa dynmaý dyka başlady. Ykbal çapmaz, ýöreý diýsem. Ýokdur malym, bereý diýsem. Aç roýuňy göreý diýsem, öwrülip uýa diýdir. Zübeýda, seň goşgularyňy maňa okap berýädi. Zübeýda ibersemem, saňa ýazýadym. Taňryýalkasyn. Asla seni görmemişem dildarym. Gumrumy sen, bilbilmi sen, näme sen? Gamgyn köňlüm hyýalyňda aldarym. Bag içinde gül gülmi sen, näme sen? Ýa müşükmi sen, ýa kokunar anmarmyň? Aýda bilmen ýa çarhmy sen, çenbermiň? Ýa derýamyň, ýa möwçmi sen, lenbermiň? Ýa girdapmyň, ýa burgunmyň, näme sen? Garakçymyň, ýa seýitmiň, hojamyň? Ýa sakymyň, ýa şerapmyň, ýa jammyň? Ýa ýylmy sen, ýa gündizmiň, gijemiň? Ýa aýmy sen, ýa günmi sen, näme sen? Altynmy sen? Kümüşmi sen, zermi sen? Ýa arşmy sen, ýa kürsmi sen, zermi sen? Ýa ýakutmyň, ýa merjenmiň, dürmi sen? Ýa çyragmyň, ýa röwşenmiň, näme sen? Bilmedim. Men bu aýdýanlarymy onuň ýüzüne-de aýdyp biljek. Onuň ýaşlara nähili terbiýe berjekdigin-ä bilmen, ýöne. Ýöne zehli şahyr bolup ýetişen-ä belli. Men onuň goşgularyny diňlände tas aglapdym. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Magtymguly molla, biz seni metjitde görermikäk diýerdik welin, elbetde önüp-ösen ýerleriň gaty göresiň gelen bolmaç eken. Aý, şol öňki gören obaňdyr-da. Watanyndan aýrylyp, ýalňyz düşmeýen, Ülkesinde il gadyryn näbilsin. Ýör, biziňkä baraýlyň, bir bysymylladyp geçmeseň bolmaz. Hawa, hawa. Bu Hasan hanyň iberen sowgady. Şundan bir zat önäýmese, beýleki aýallarymyzdan-a zürýat ýokdur. Allaň özi berjek bolsa aňsatdyr. Men seniň pikiriňi doly makullaýaryn. Biziň hemmämiziň birikmegimize menem garşy däl ahyryn. Halyk diňe bir hana tabyn bolmalydyr. Erenler ýaran bolup, çiltenler howandar bolsa, türkmen ähline Çerkez handan mynasyp han tapyp bilmeris. Hawa, Hasan han hem meni hemişe gollar. Onda-da bu meseläni Hasan han çözmän, türkmen taýpalarynyň özleri çözer diýip umyt edýän. Oň ýetisi näm bar, beýle bolsa meniňem diýýänim şo-da. Ýöne bu meseläniň dogry çözüljegine gözüm ýetiresim gelýär, Magtymguly molla. Diýmek, kim-de bolsa biri adamlara özleri üçin kimiň mynasypdygyny duýdurmaly-da. Şonam senden gowy oňarjak kim bar? Kimiň mynasypdygyny. Bizden 300 atly berme. Ummasyz salgyt ýygnamagy talap edýän siz dälmi? Men däl, Hasan han. Men diňe onuň emrini berjaý etdim. Rabat hanyň emri boýunça iliň gallasyny elinden alýarlar. Hywa hany bilen Buhara emirem şondan kem galanoklar. Aý, Hywadyr Buhara bilen-ä gidişeris-de. Astrabat hany bilen näme? Ýeri bolýa-da. Siz öz niýetiňizi aýdanyňyz maňa gowy boldy. Nan-nuduňyz üçin bolsa, taňryýalkasyn. Ejemiň buýran ýüzükleri taýýar boldumyka? Tapawudy nähili nepis zat. Ussa mundan gowyny ýasamaz. Göz mundan gowyny görmez. Allah sizi gözden-dilden saklasyn. Siziň gözüňiz meni jadylady. Maňa başga göz kär etmez. Eger-de men jadylap bilýän bolsadym, onda şu ýüzükleň deregine men sizi Men gideýin. Indi haçan görşerkäk? Ýene-de uzak iller diýip ötäýtmeseňiz. Heý-de jan teninden aýrylarmy? Onda meňilden bagtly gyz ýok-da. Şükür alhamdylillah. Şunuň ýaly habarlar bilen meniň ýanyma Astrabada gelip ýörmeseňizem bordy, hormatly Çerkez han. Nowruz bireýýäm geçenem bolsa, siz henizem şol bergileriňizi üzeňizok. Ýa-da türkmenler üçin meniň emrim hiçmi? Magtymgulyny bolsa meň ýanyma çagyryň. Abraý Çerkez hanyň hökmündenem güýçli bolan türkmen şahyryny görmegi arzuw edýän. Wah, meniň hökümim güýçli-le, men ile diýenimem etdirýärdim. Ýöne şol Magtymguly gaýdyp geleli bäri hemme razydyr, ilatam, hanlaram. Men diňe bir hany bilýän, öz goýan hanymy, olam siz! Men hemmeleri boýun egmäge mejbur ederin. 300 atlyny bolsa güýç bilen ýygnaryn. Bergiňizem gürrüňsiz üzerin. Şahyr bolsa siziň ýanyňyza geler ýaly ederin. Ýöne ony siz köpräk saklaň. Men ony şanyň huzuryna-da eltäýmegim mümkin. Siz oňa şony wada edip bilersiňiz. Bo, bu şahyr üçin uly hormat ahyryn. Hökman razy bolar, razy bolmajak gumany barmy? Iň wajyp zat, atlylar bilen bergiňiz. Hötde gelip bilmeseňiz Gulam han kömek eder. Ençe abat jaýlar bolarlar harap. Ýagyş ýagyp, günüň howry çabrap. Bir köşük saldyrdym, şygyrdyr nagşy, Ýykmaz ony gyşyň ýeli, ýaz ýagşy. Gyşyň ýeli, ýaz ýagşy. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Han aga geçiberiň. Nowaýyny okaýarmysyňyz? Hywada heý Nowaýydan başga zat öwredýärlermikä? Käşgä Nowaýyny hemmeler öwrenýän bolsady. Ol beýik mertebeli şahyr öwrenmäge mynasypdyr. Ýöne meň okap oturanym başga bir beýik şahyr, Abylkasym Firdöwsi. Men ýaňja şonuň hormatlanýan ýurdundan geldim. Ajaýyp ýurt. Ol ýerde şahyrlaryň adyny bilýärler. Ýöne ol ýerde beýik şahyrlardan beýik zulumdarlara köp hormat goýýarlar. Astrabatda sungat hemme zatdan ir tutulýar. Men seniň ýanyňa Hasan hanyň çakylygyny gowşurmaga geldim. Astrabatda saňa sabyrsyzlyk bilen garaşýarlar. Soňra bolsa belkem şahyň öz huzuryna. Çakylyk üçin taňry ýalkasyn han aga. Meň hanlygam işim ýok, şalygam. Olaň merhemedem gerek däl. Olardan isleýän zadymyz, olar bizi öz günümize goýsunlar. Ilki bilen oýlanyp gör, Magtymguly, soň ýok diý. Ýok, ýok, ýok. Sen gaty gyzma adam-ow. Hala ynan, hala ynanma, çynymy aýdýan. Ol ýerde seni tanaýarlar, sylaýarlar. Goşgularyňy ýatdan bilýärler. Isleseň sen köşk şahyry borsuň. Köşk şahyrynyň borjy tagty wasp etmekdir. A meň bolsa ýigrendigim tagt. Seniň eliňdäki kitaby döreden, şol seniň öwüp arşa çykarýan belent mertebeliňem tagty wasp eden şahyr. Adalatsyz zalym şanyň zulmundan Gaznaýynda gara bagrym gan boldy. Puja çykdy 30 ýyllyk zähmetim, Nalyşymdan asman lerzana geldi. Diýmek, razy däl. Razy däl. Bi dünýä panydyr tutmaz binany, Bi dünýäge gelen geçip baradyr. Kimler Hakdan gorkup reňňi saralyp, Kimler dünýä kowar ýüwürip gelip, Kimler ýüz hesretde kimseler gülüp, Kimler gözde ýaşyn saçyp baradyr. Kimseler beglikde düşmez eýwandan, Kimseler ýoksullykda käýiner jandan, Kimler haram bilip gaçarlar mundan, Kimler arak-şerap içip baradyr. Molla gelýär. Oturyň. Biçak gowy goşgy. A yzy nähili? Mergen aga, men size ýazyp bererin. Goşgy dagy däl. Aý, gowy zada gowy diýmeli. Onda başlalyň. Ýanym bilen bäş sany nöker beriň. Belkäm ýüzüsi gerek diýersiň. Ýeri sür obaňa, bar özüňe turan işi bitir. Ahmal bolma, Çerkez han. Ýekeje towugym gizlenäýse, menden eýgilige garaşma. Lepbeý, han aga. Çekiliň! Bu Magtymguly we ahyry! Bu näme totugany? Tutuň, tutuň! Garakçy haramzadalar! Äkidiň! Tizräk, tizräk! Ony daňyň! Magtymguly! Magtymguly! Birden ýeňňinem alyp ötäýtmesinler. Ýygnap goýarlar öýden elbetde äkiderler. Mekdep haýa bolmazmy? Kitap bilen näme işiňiz bar? Siz musulman dälmi näme? Ine saňa! Ogurlyk bilen aýrylyşaýaly. Ýeri nirä howlugýarsyň? Näge şaýdygam bor. Ýöne öz ýurduňa gumuňy çekersiň. Ýok. Ýok. Aly! Meniň doganjygym! Gel mün. Çaltrak. Han aga, o meň gelnimiň kakasy, onuň günäsi ýok, ony goýberiň. Gelniňem alyp gal. Taňry ýalkasyn, han aga. Eşitdiňmi? Meňlinem alyp gal. Meňlinem alyp gal diýýän. Öz ýurduňda saňa kim diýerler, hä? Agaýy Muhammet Ali Mustafaýy Şirwany, Peseri agaýy Meşhedi Gulam Hüseýin Ali Şirazy. Bä, köp ekeniňiz-ow. Ýeri, sen bu ýerde näme işleýärsiň? Gürleşip otyryn. Gulam hanyň serbazy bilenmi? Gulam hanyň serbazy bilen. Ol öz borjuny berjaý edýär. Sen öz halkyňa haýynlyk edýäň. Äkidiň! Ah, it ogly! Ura! Garry köpek! Eý Alla! Ýazygymyz nämedi? Näme ah çekýäň? Sen geň gojuk. Özüň uranlarynda sesiň çykmady. Başgany uranlarynda indäp başladyň. Ozal dürre Tenimi degýärdi. Indi ýüregimiň taryna degýär. Meň oglumy nirä alyp barýaňyz? Allaň haky üçin rehim ediň! Nadanlar! Şahyr nähili garşylanýanyny bileňzokmy? Gep mende däl. Meň bilen getirilen adamlaň ýagdaýy has erbet. Olary gyrýalar, siziň ondan habaryňyz bolmaly. Sizden ýekeje etjek haýyşym, bigünä adamlary azat ediň. O nähili adamlar? Şol siziň mertebeli emriňize boýun egmedik adamlar, alyjenap. Gerköz obasyndan getirilen garrylary, aýallary, çagalary häziriň özünde azat etmeli! Gülýärmiň? Aly! Doganjan! Biçäre men nädeýin? Wagt geler, aryň alaryn. Sen türkmeniň ilini-gününi soldurdyň. Ganlar döküp gözel ýurdum doldurdyň. Şehit bolanlaryň serin galdyrdyň, Unudar sen tagty-käni sen Fettah. Gözüm ýetýär, bilseň başym alar sen. Ýa kündüläp meni çaýa salar sen. Gözüm ýetýär, bilseň başym alar sen. Ýa kündüläp meni çaýa salar sen. Men hak diýdim, sen çoh günä kylar sen, Bu alyşyň bilen jany sen Fettah. Halkyň öji çohdur, ykbalyň ýaman, Ýa öler sen, ýa zyndandyr biguman. Zyndana! Lukman dek her işiň çäresin bilseň, Rüstem dek döwlerini permana salsaň, Isgender dek ýeriň ýüzüni alsaň, Ýerge ýegsan bolup, ýer dek bolar sen. Kyýamatdan bir söz urdum baýakda, Garaw bardyr ýer syrylan taýakda. Zalymlar har bolar, galar aýakda, Garyp sen ýyglama, şir dek bolar sen. Zalymlar har bolar, galar aýakda, Garyp sen ýyglama, şir dek bolar sen. Magtymguly! Onsoň siz oňa näme diýdiňiz? Men oňa, Sen gaýgy etme, ýigit, Meňli gyz seňki bolar, kethudalyk hem meňki diýdim. Ana, meň diýenimem boldy. Molla. Hany ýaşuly, alyň. Sen nirä barýaň, Mergen? Häzir gelýän. Sizi-de goýaýynmy, Süleýman molla? Molla içmek külli günädir, siz içmeriň noş bolsun. Bu şerap Hasan hanyň iberen sowgady. Onuň eý görýän içgisi, başgasyny dadan agam. Essalawmaleýkim. Näme gerek? Gürleşmek isleýän. Başga wagt tapmadyňmy? Men işli. Toý toý diýýärin diýsene. Bir gabahat iş bolsa senem bir ýanda barsyň. Goja ýeldirgäpdir. Sen kim bilen gepleşýäniňi unutma! Men seni gaty gowy tanýandyryn. Sen öz halkyň dönügisiň. Kasas kyýamata galmaz. Seň bilen bu dünýäde haklaşaryn. Siz oturyberiň, han aga. Sen meniň myhmanymyň göwnüne degdiň. Sen güjügentäk sokulma. Maňa sen gerek däl. Hany daş çykaly. Toba estagfurullah, päl adamdan daşa döwedi. Ýer çyksaň. Ine munyň başga gürrüň. Garyp sen ýyglama, şir dek bolar sen. Pelek seniň bu döwletli gerdanyň Biziň sary öwrülmezmi, gelmezmi? Läşin ýere saldyň niçe merdanyň, Zemin ynsap eýlemezmi, dolmazmy? Magtymguly! Magtymguly! Hoş gal, ata! Derýa bilen gitdim. ýana bakyp, Gözümiň ýaşyny her ýana döküp, Aýralyk oduna bagrymy ýakyp, Men neneň edeýin, özüň gel, dogan. Şeýdip ösersiň. Ýeri näme dursuň? Meni goýberýäňmi? Men sebäpli özüň heläk bolarsyň. Menem gidýän. Belkem ýene duşmak miýesser bolar. Ed Asylbeg gullugynda ýörinçäň, Asylbegiň saýasynda kül bolgun. Amin. Kyblaýy älem, günämi ötmegiňizi haýyş edýän, ýanyňyza erbet habar bilen geldim. Ber habaryňy tizräk ber. Günäňi ötjegim-ötmejegim ol öz işim. Magtymguly gaçypdyr. Näme? Zübeýda, bu men! Zübeýda! Men geldim. Aglama jigim, ýowuz günler geçdi bil. Ýok, geçenok Magtymguly, geçenok. Näme boldy? Meňlini, Meňlini satdylar. Bilbilem ah-zar çekip, täze gülzardan aýryldym. Gözden ganly ýaşym döküp, ol söwer ýardan aýryldym. Aýryldym gunça gülümden, Syýa saçy sünbülimden, Hoş owazly bilbilimden, Şirin güftardan aýryldym. Däli köňlüm arzymany, Külli gözelleriň hany, Sekiz jennetiň bossany, Bakjaly bagdan aýryldym. Illeri bar diňli-diňli. Sowuk suwly ter öleňli, Ili gökleň, ady Meňli, Näzli dildardan aýryldym. Magtymguly, aşyk messan, Bagladym şanyňa dessan. Menzilgähi bagy-bossan, Almaly nardan aýryldym. Hawa, bu günem meňki bolsun diýer ýaly habar ýok. Hasan han ýene-de Gerkezi çapypdyr. Magtymguly rabatdyr-da hernä. Men näbileýin. Kömege gitmek gerek, häziriň özünde ugramaly. Olara kömek edip, Çerkez han bilenem ganym duşman bolmalymy? Onda maňa rugsat ediň. Derrew anygyna ýetip geleýin. Bolýa gözetäýt. Ýöne gany gyzgynlyk edäýmegin. Ýok-la. Dur! Hyrlyny goýup git. Serdar aga, men munsyz. Goý hyrlyny. Bu ýerden göçmek gerek. Mundan ýaşaýyş bolmaz. Häli-şindi çozmaklary mümkin. Hawa, goňşyň duşman bolandan dost bolsa kem däl. Wah, beýle goňşyny nirden aljak? Russiýet nähili? Dini nätjek? Olaň dini başga-da. Ýöne duşman-a däl. Hawa, olardan gören ýamanlygymyz-a ýok. Ýamanlyk görmesegem dini başga bil baglap bolmaz. Henize güne çenli bizi çapýanlar biziň öz dindaşlarymyz. Şeýle dälmi nä? Biziň ata-babalarymyzam Russiýada birnäçe gezek wekil iberipdirler. Elbetde dost bilip ýüz tutandyrlar. Dogry, gitmek gerek. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýipdirler. Ýoluňyz ak bolsun, ýoldaşyňyz hak bolsun. Men-ä şu ýerden gitmen. Gidersiň. Meň kakamyň aryny kim alar? Maňa galmaga rugsat ediň. Sen obaňa gaýt. Kadyr serdar maňa rugsat etdi. Ol seň bedýän niýetiňi rugsat edip bilmez. Aleýkim esselam, ýer sag-aman geldiňizmi? Şükür. Salowmaleýkim. Ýer näme dursuňyz, myhmanlar garşylaň. Öýleriňize çagyryň. Sen jogap ber. Mollam, ol aç-da. Menem aç. Menem. Menem açygýan. Ýeri bolýa-da. Onda baryň gaýdyberiň. Indi Kadyrdan dileg dilärin. Meýleýip ýagmyr ýagdyr soltanym. Garybam, gamgynam nalyş eýlärin. Rehm eýleýip ýagmyr ýagdyr soltanym. Kadyr Alla, dökgün rehmet barany, Ekiniň hemdemi, ýeriň ýarany. Ýeriň, gögüň, arşyň, kürsüň subhany, Rehim eýleýip ýagmyr ýagdyr soltanym. Älem çykdy gözlär gudrat permany, Jahany mest eýle çyksyn armany, Senden biter dertleriň dermany, Rehim eýleýip ýagmyr ýagdyr soltanym. Ýagmyr ýagdyr soltanym, Ýagmyr ýagdyr, Ýagmyr ýagdyr soltanym, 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 Ýagmyr ýagdyr, Ýagmyr ýagdyr, Ýagmyr ýagdyr, Ýagmyr ýagdyr, Ýagmyr ýagdyr. Garypda san ýok, märeke görmez. Ýalbarsaň-da ykbal saňa garamaz. Serdar aga, deňizden duşman gelýä! Hemmeler kenara! Gelýän duşman bolsa özüni tanadar. Garaşmak gerek. Ruslar. Salowmaleýkim. Hoş geldiňiz, gadyrly myhmanlar! Rus ekspedisiýasyndan hoşniýetli türkmenlere salam! Me, al, al! Alaýsana. Maňa-da bersene. Maňa-da bersene. Al ine-de saňa. Munuň ýaly baýlygyňyz barka söwda etseňiz bolmaýarmy? Kim bilen söwda edeli? Biz kimi ynanaly? Bu ýerde iňlisler boldular ahyry. Ýok. Öňräk men Hindistanda boldum, iňlisleri şonda gördüm. Olaň ýanynda hindiler öz ýurtlarynda-da özlerini gelmişek ýaly duýarlar. Bize ak ýürekli goňşy, janypkeş dost, güýçli howandar gerek. Parahatçylyk söýüji, erkin halkyň bähbidini hem öz bähbidimiz arap, Hazar deňziniň şu tarapynda söwda gatnaşyklaryň ýola goýulmagyna Russiýanyň taýyndygyny size habar bermegi maňa tabşyrdylar. Biziň babamyz Hojanepes Beýik Pýotryň huzuryna baryp, hut şony sorapdyr. Düşläýsek nähili görýärsiň? Ýok, bu ýerde düşlemäliň. Bu kenara ruslar düşýärmiş diýen habar bar. Olary Kadyr serdar birigi öwretdi. Onuň bar niýetem bizden halas bolmak. Onuň arzuwy şo. Hä, o ne arzuw? Ine sen deňiz ýakasyndaky türkmenleň hökümdary bolarsyň welin, onsoň-a hi ruslaň kömegi degermikä? Üç sarta un! Aý aýdyňdyr eý hoş gije, Ýar ojagy boş gije. Aý aýdyňdyr hoş gije, Ýar ojagy boş gije. Ýar ondadyr eý men munda, Wah aramyz taş gije. Gury ýeri çöl etmäň, Wah gyzy tapyp eý pul etmäň. Gury ýeri çöl etmäň, Gyzy tapyp pul etmäň. Ýaşlygynda orak ýaly, orta ýaşda çörek ýaly. Agyllaly akja gyzy ertir düzsem ýakja gyzy. Men saňa çörek getirdim. Bal ýaly çörek. Muň owadanlygyny kime ýasadyň? Ýarýamy? Hä. Saňa jigim. Ýeri muny nähili görýäň? Waý, meň-de dişim ýagsa ýasapdyň. Bir-de seňki bolar. Biziň ejemizem ýok, kakamyzam. Men seň Öwezi halaýanyňy bilýän. Sen göwnüňe alma, jigim. Size men hossarlyk etmesem, kim etsin? Olam bir ýerden ýeke çykan oglan. Özem oňat ýigit. Men size kömek bererin. Nesip bolsa toý ederis. Eda. Ezizim. Magtymguly, sen nire? Goňşy obalara kömek soramaga! Zübeýda! Zübeýda! Eý, serbaz, otla! Adamlar goňşy oba ýagy çalypdyr. Tizräk atlyň! Pyragy ýüz tutar türkmen iline, Duşman gol urmasyn gyzyl gülüne. Dostlar bizi ahyretiň siline Gark etmänkä rakyp gyrylsyn indi. Nähak dökülmesin gyzyl ganymyz, Duşmana galmasyn iýjek nanymyz. Duruň! Nirä dökleşip barýarsyňyz? Duruň! Öz obamyzy gyrgyna duçar etjek bolýarsyňyz. Han aga, bizi gyrarlar ahyry. Özüňiz goranyň. Bolmasa boýun egiň. Ol öz işiňiz, bize goşul diýmäň. Ol eşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym. Heý, näme dursuňyz? Dagaň öýleňize. Biz kömege gitmeýäs. Sen gitmeseňem biz gideris, çiw. Diriler gardaşdyr, urug ýarydyr. Ykballar ters gelmez Hakyň nurudyr. Biz seň ýaranyň Magtymguly. Näme, başga iş tapmadyňmy? Magtymgulyň uýasy. Şeýlemi? Onda süýräber, şaly sowgat eltersiň. Çüw! Çüw! Goňşy obalardan olara kömek gelýär. Biz gidýäs, Serkepany habar ber! Ol öldi! kömek ber. Ýigitler, ýörüň! Öwez! Öwez nirede? Ol bärde. Ana! Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, Tartsa ýygyn erär topraklar, daşlar. Bir sokuda taýýar kylynsa aşlar, Göteriler ol ykbaly türkmeniň.